Ýurumyzda giňden bellenýän şanetine, Muqaddas Garasylmamyň 34 ýyllyk toýy münasibetli Älenmeden Dinjaş merkeziniň öňündäki bayramçylyk görnüşine berilen meýdançada sungy suwatlaryň bayramçylyk konserti uraldy. Älenmeden Dinjaş merkeziniň öňündäki bayramçylyk görnüşinde berilen tahnada bugün dawarlanýan ýokary okurantlyk hemem şatlyk şowkun ýurdumyň baş bayramly täze zähmet üstünlikleri hemde dörejilik çykyşlar bilen garşylayan türkmenistanylaryň başdan geçirýän buýsanç we bagtýan duýgularyny beýan edýär. Konsertiň dowamyna ýerine ýetilen joşgyny çykyşlar bayramçylyk dawaratyny berdi. Çeýre çykyşlar halkymyň awadançylygynyň nyşanyny urly. Efati mazmuny 2025-nji ýylyň halkara parahaçylyk we anaşmak diýen şygaryny da öwrenjelmär. Bu konsert türkmen sungatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejilik görnüşleriň hemde ilkinji gedek ýerine ýetirýän çykyşlaryň köp türlüginden tapatlandy. Älenmeden Dinjaş merkeziniň öňündäki meýdançada Muqaddas Garasylmamyň şany 34 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen dawara asmany ýöwürlen owadan feýerwerkler bilen tamamlandy. Ol täze taryhy ýamyň uly bayramçylyklarynyň aýrylma nyşany alamatlandyryp, müňdürli owadan öwüşünler bilen ak mermerli aşgabadyň giýjek asmany ýagtyrlanyrdy.